Salam mehriban yurttaşlar, salam aziz ildeşler. Şu ýerde biz sizin bilen şu konstitusiýany halkymyza ýetirmek üçin şu ýene-de ekranlarda şu konstitusiýanyň ulaqan ähmiýetiniň bardygyny biz geçen düşündürüş ekranlarda düşündirip beripdik. Çünki konstitusiýon guruluşynyň ýoklugy halkymyzy nähili erwet derejelere getirendigini biz hemmemiz görüp oturýarys watandaşlar. Şoň üçin her bir watandaşyň şu konstitusiýany öwrenmeginiň zerurdygyny göz önünde tutup şu ýene-de şu konstitusiýanyň maddy size ýetirmek isledik. Hoş geldiňiz Arslanbek Bahar hanım. Başdyna 13-nji madda gelen bolsak şu ýerden dowam etip giderelim ondan. Hoş bulduk. Hocam Arslan. Acaba ben okup bereyim. Esenlikler, yurttaşlar. 13. maddede kaldık. Yani Türkmenistan'ın 13. maddesi Konstitusiyasının devlet adamın ve cemgiyetin behbütlerine iktisadi işi düzgünleştirmegi amalı aşırıyar. Ähli halkın abadanlığına durnuklu ösüşü üpçün edýär. Bu 13. maddesi bu. Şuýda bir kızık zat ýene gözüme ilen yeri var. Berdem şu cemgiyetin behbütlerine o altının birinde hem bolsa hemen de o bara bir ýaşullarymyň halk maslahaty halkyň behbütlerine eýetçilik edýändi. Bu näme bir zatlar bardy. Bu taýda hem şu halkyň behbütlerine ýa-da gözekçilik edýägi, amalaşyrjagmy ýaman kän eken gepiň kıskasy. Halkyň behbütlerine eýetçilik bolup oturan nemeler. Cennetler toparın bir topar nime oýunçylary diýjek bolýanda seredin çörde devlet dedi, adamın dedi. Ya bizeren halkaýyn bolsa raýat dediler. Bu taýda bir hil aýrymçylygam bar. Halktan özüni aýrypdylar da Cennetler topar. Ben şu maddede şonu görýän. Adamın ve cemgiyetin behbütlerine iktisadi işi dedi seredin. Düzgünleştirmegi amalı aşırıyar dedi. Elbette Cennetler topara hyzmat edýäni hükman bir gazanç çeşmesini açıp beredi. İň bolmanda mene ýolda duran gaýşniklarna para almaya bir yol açıp beredi. Garaz şu rejime hyzmat edilen bolsa şolaryň iktisadi işini bir zatlar düzgünleştirip amaly aşyryp beredi. Bu taýda bolsa näme? Devlet adamı dedi. Halkımızın yoktur. Şunun ýaly bir madde raýat diýip ýazyk ýerinde yoktur. Raýat sözü elbette bilýäňiz yurttaşlar. Näme diýen? Kemsizci söz diýeni. Başka maddelerden bolsa adam diýip daşardan gelene yüzlenediler. Bu maddenin içinde daştan gelene adam diyen olsa meselemde. Yani daştan gelen başka birine behbütlerine, onun iktisadi işlerini daştan gelene nemeye gerek munca nemetmeye de yankı. Öýüň törüne geçirip al edenettilik etdiğini ýaly geledi bu. Daştan gelen adam içine değer bu madde şuýda devlet adamın diýen ýerinde açjak bolatan ýerimde. Hani gulagulu bir deputatlaryny toplap şu ýerde bir çykyş eden ýerem bar. Hormatly adamlar zat diýip seredin. Ama şolaryň halktan ütkeşik ýeri barmy? Şolaryň halkyň içinden çıkıp gelen adamlar. Emma şu deputatlaryny adamlar diýip yüzlenendi. Şeýer aklyma geldi, şunu aýdyp geçin dedim. Garaz halkyň bir nemesi ýok bu maddede behbüde üçin. Deme. Ben şulara başlayayım dedim. Arslanbek.
Bular bilen kan oyun etme. Bular 2 saatda mı 2 günde der deputat sayılımını geçiriyen bir neme cinayetçi topor deyip adı köçüde yatıp almadı, kazanıp aldılar. Saylovdan hiç haberi yok. Bular haçan saylov geçirildi yakında öyle. Saylov diyen zat önünden aydılıyor, yolu, afişe neme, surat kakılıyor, vazifet hemmezatı yazılıyor. Şonyalığı edip saylov geçirirlerdi. Näçe köp wagt önünden de bular hemen saylov diye bir 15 tane adam saylıya boldy. Irım yom diýdiler da bir was şo ırım yom buların edýän işleri. Ama kanunu rejindir diýer biz İslam tarapyna çekilýärdi. Bular şo saylowy hemme zady İslam tarapyna çekýärler. Biz halk, biz sessiz otursak onun etmeyecek zat yok. Ya biz özümüz deputat yığına saylovunu geçiren moda näme için halk köçe çıkmıyor bizim haberimiz yok. Näme saylovu, näme yalan gepleýäňiz diýip biraz sesini çıkarmaz ya. Yurt bizimki, yurt halkınki. Asan devlet cemiyet diýende şu yol guruluşygy, araççylygy şolar hemmesi giýer şoň içine şeýle däme? Parkın olmaly. Ýöne bir ýerde adam, devlet adamın cemiyet we cemiyetin tähbidine diýe ykdysady işi düzgünleşdirýär bolanda diňe Aşgabatyň içine aýdypdyr bu. Kanunam diňe Aşgabatyň içi üçin ýazylan kanun. Vilayetlerde cemiyetin haýsiyerine deme cemiyetin haýsiyerine tähbidli ykdysady işi düzgünleşdirýärler. Ne deme ýollaryň nähil bolup duran hemmemize ma'lum. Diňe men ýer bolmasa men özüm köndürgünçli bolantam köndürgünçim şeýle diýmäge gerek ýok. Daşygyz vilayetinde 7 sany raýon bar, 8 sany etraf diýildi şonu şo bar. Şoň haýsy bir ýerini tutup görkezsin, ene şu yol barynha adamlar asuda ýaşap otyr, gül ýaly aýna ýaly ýollaryň üstünden ýörep bu alışveriş merkezimiz, bizim cemiyetimiz gatçy gowy diýip ýa inha çağlar parkda oýnap ýerdip haýsy raýony vilayeti görkezipdiler. Aşgabatyň içinde üns berýärler, daşardan gelenler ne bular adam diýer. Halk raýat diye iki bölýärler da prezidentiň iki bolansaň dollaryňa iki kurs bolýar hemme zaten şeýle bolýar da iki bolup biredegimiz gözlü bolup köredegimiz bular. İki bolup bir degen bir adamyň işini ýerine ýetirbilen aklarda. Ýöne gepleseler yalan üstüne yalan gurýarlar. Ondan soň ýa-da Lewabyň haýsy raýonyny alyp görkezsin bize. Şu Aşgabatda neme vardır, Luna Park diye yeni bir zat diye başga da alışveriş merkezleri vardı. Bam şu Lewabyň haýsy ýerinde var. Çağlar haýsy ýerinde bir oýnap, ellerinde pulu bolup hemme zada neme ýagda ýetip parklara gidip enatada şu çağlaryny bir begendirýän ýeri vilayetden haýsy ýerinde ýamarda barmy? Yani yalan üstüne yalan gurýarlar. Ähli halkyň awadanlygyny durnukly ösüşi üçin edýärdi. Şu awadanlyk Türkmenistanyň awadanlygyny üçin edýän ýerini görkezsin. Diňe Aşgabatyň içinde bar bu zatlar. Ine bizim halk şeýle konstitusiýany näme barandan deri sana kanun gerekmi diýip äşemleşip çykýar, komitet bolsun, polisiýa bolsun, dilini basmak üçin edýärler. Şu zatlary bilmesin diýip edýärler. Ne Aşgabatyň içinde cemiyete de üns berýändirler, araççylygam bardyr, awadançylygam bardyr, hemme zady bar. O ýerde de ýöne hemme däl esasy ýerlerinde köş tarapa geçsen var ayağın qatıra olsan tozan duruyor. Yani Aşgabatda yağış yağsa kendi yerde durmuyor. Derviş siniye de. Daşıvıza bir yağış yağsa
O yerden mara bir çekip çıkaryan, ayakkabını aşağı alıp koyuyor, çekip çıkarsana. Daha şu tarafına vilayetler, etraflarının hem yerinde de şeyler. Onun için hem şu zatları aytmasın, hakkını talep etmesin deyip, şoň için hem konstitusiýa diýsen olar ýeňsesinden tutýan zatydyr. Sana kanun gerekmi, konstitusiýa gerekmi diýendir. Halkymyzyň bilmeýänligi konstitusiýany nerden almaly, näme zat bu kanun ýöremeýär diýip geçip diýerler. Olaram o da olaryň işine gelýär. Haýsy yerimizi awadanlaşdyrdyň diýip halk bolup kapysyna diýrenmeli nämäniň? Häkimiň. Häkim üçin etmez şu zatları. Ondan soň häkimiň elinde pul ýok bolsa, ol ýokary çykmaly. Daha şu vilayatyna demetmese, Aşgabatda olar meclis bar. Andi her ýeriň hem deputatlary bar, şeýdemi? Mesela için köylürgünçün, deputat köylürgünçün hemme yerine kızıklanmalı. Onim yetenak, halkımın kanalizasyası yok. Çukurgaz dünkü ben görüntülük hep destim. Nämet biliyorsunuz eliniz piyli deyse, balyak çukurda olupdur diye, şonu başka yerden çukurgaz biliyoruz diye. Kanalizasyon yok. Ben öz evimden aytıp vereyim şonu. Cay kuruyorlar, kanalizasyası yok. Hiç kaysının yine tuvalet var. Şöyle bar tuvaleti öyün içinde diye. Dışarıda 3 kapılı tuvalet var. Dışarıda. Ana şonu diyorlar. O zaman haysy cemiyete bular näme diye üns berýärler, iktisadı taýdan düzgünleşdirýärler, amala aşyrýarlar onu, awadanlaşdyrýarlar. Awadan yerimiz barmy vilayatlerde? Bu da bizim konstitusiýany bilmeýänligimiziň sebäbi. O zaman nire yüz tutmalysyny bilmeýärler. Bolýa da diýip, o kerpiç taşlar, kerpiçin üstünden ätlä pazara gidýärler. Aycahan men yaman kan uzat koyverdim, sana da söz vereyim. Bahar hanım doğru belledin mi? Ya aslında aytışýaly näme-de ykdysadyety, Türkmenistanyň ykdysadyety düzgünleşdirilen diýilen. Ýagny men internetim näme bolansam bir hili ketilip berdim maňa şonu da men düşünçüm boýunça demek ykdysadyetini Türkmenistanyň ykdysadyety has ýokary derejelere çykaryp görkezýän eken konstitusiýada. O demek ne şu gün Türkmenistanda ykdysadyet nähili çökdi, nähili derejelere ýetdi. Bizim ýurdumyz şu iýen bir näme önümler bar, önümler diýelim, soğan kartoşka diýildi. Şu zatlar näme üçin Eýrandan alýarlar? Ykdysadyety gaty ýokary derejelerde düzgünlik bir ýurt bolýan bolsa-da, näme üçin şu iýen bir elementarny iýibiçleyen önümler, şu gündelik kullanılan zerur önümler şolar. Şoňa derek Türkmenistan şonu özdürüp yetişdirip bilen, halkyna ýetirip bilen. Bu da näme diýmek? Ykdysady şu ýene aylan gepin tümmek yeri ýene şu sapaň ykdysady yer suw reformasyna getdi Ýa-da. Ana şu zat edilen bolanma onu has Türkmenistan ykdysady tarapdan ösen bir näme gelip ýeterdi. Ýokary derejelere gelip ýeterdi. Yok şu wagt bugün Türkmenistan iýen çöken bir ykdysat tarapdan seredende iýen çöken ýurtlaryň biri. Orta Aziýada diýme, bütün dünýäde Türkmenistan çöküşdi. Bahar hanım. Ya Türkmenistanyň Özbegistana işlemegi diýerler. Özbegistana işlemegi diýerler. Ya bize Özbegistana her yerden bize işlemegi gelmeli. Bizim toprağımızda. Biz hakikat Türkmenistan kanun boyunca yörese ona her mülkü elde girmesiz diýmem ýazypdyr bular var. Biz Arslan Bey bilen gepleşik edende ben gözüme ananmadım. Näme üçin taşary ykdysady işi düzgünleşdirmegi amala aşyrýan bolsaň, näme üçin sen öz ýerinde birinin yeri bolsa kartoşkasy hemme zat bizim öz yerimizden daşardan Eýranyň zat almana gerek ýok.
Mandarine getiriyorlar, neme apelsin getiriyorlar, limonu hemme zat dışarıdan getiriyorlar da birim daşolda bir neme var, limon ekleyen yer bir var, olam yetmiyor halka. Daşolda 3 nesin etraflar, 3 nesin mi kömelek yetiştiriyorlar Levap tarafta. Yani nämçin şol nemani apelsin diýeni birdat nämçin bize İrandan gelmeli ya da başga bir yer Özbegistandan almaly biz soğanymyz, zatymyz. Bizim yerimiz ýokmy, suwumuz ýokmy? Halkyň öz ýeri bolsa ekerdiler şonu. Iqtisadiýety gurbanlygy ösdürmäge gerekden özü ösýär. Sen ýeriň bolsa şu wagt öz ýerine özüň üs berýän da. Men şu ýere onu ekjek, bunu ekjek adam höwesli bolýan. Sen Türkiýe, Russiýa gitjek diýip ondan bundan prosentina pul alyp o ýerde de tutulup uruşa gidip eýdip ýörmeýän. Bir jaý başlaýarlar 20 ýyl gidiyor o jaýa. 10 setanak, 1000 setanak, fundament uyandan soň fundament guýdum diýip begertan setip gezýärler. Ay fundamentini guýup bildim diýip. Ene bu hala getirdi ykdysadyýety nerden östürýär bular? Sen daşary ýurtda utanmaly bular var. Daşary ýurtdan sen çigit azat almagy da daşary ýurtdan. Sen çigit ýagyny çelli var, güne bakar ýagyny özüňden öndürip bolýar şonu. Çigit eksen giden yerleriň var. Kartoşkan, soğanyň, pomidoryň hemme zadyny ekip bolýar şoňa. Daşary ýurtda göze Eýran bizden almaly. Eýranyň 94 milyon halky var. Bizim 4 milyon halkımız var. Türkmenistan'ın içinde 4 milyona yeten ağamdan şu. Ağzını kılıçlar. Yine yani sözün böylelerin başlarsında yani belirlep geçtiğini de doların 2 kursu var dediniz. Doğru mu? Doların 2 kursu var. Onun ne için? Türkmenistan'da hani iktisat taraftan düzgün bir yurt olan olsa da Türkmenistan'da bank sisteması var mı? Bank sisteması bütün şu an teknoloji ösüp nähili dereceleri yetti. Ama Türkmenistan'da şu para transferi, pul transferini sen hiçbir yurdun öz içine de o vilayetten o vilayete, o şehirden o şehre transferini bilen ağa. Doların 2 kursu diýesde biz ýöne bank sisteması şunki dünýä şu ösen derejesine laýykmy? Hani para pul transferini biz näçin edip bilemiz oturan yerimizde. Näçin? Iqtisadi tarafı ösen olsa bu ýalanlaryň hiç aňyrsyna çykyp bolmadan. Bunu var ya, konstitusiya var da gepleşirsen iyice geliyor oturuyor okumagam gerekler Türkmenistan'ın ýagdaýyny aýtsaň özü gelip dur sıra nobaty bilen. Näme diýe avadançylygyny durnukly ösüşi üçin edýär diýe da haýsiyerde mene ösüş göremem. Gün-günden men 2014'te geldim şu ýere. Menin gelen wagtymdan häzir beter çöküşdi. Avadançylygyň hiç zady ýok. Hiç zady. Çağalar üçin hiç zadym ýok. Ne parky bardyr munyň? Okuwlarda da hiç el okuwda şu çağalaryň okuma nemesi ýok. Mümkinçiligi ýok da. Ýöne barýan deme Kutaýyň ýaly mektebiň içinde boldy sen okak geldiňmi näme diýdiň? Boldy ýokardan alyp durup baha goýup näme bolsa şo bolsun men aýlygym alsam boldy diýip oturýar. Sebäbi şoňa imkan döreden aklar, mümkinçilik döreden aklar, imkan döre diýenim ol türkçe. Şoňa o ne okuwunda mümkinçilik bar. Ne sadik diýen zada dessa çağlar var diýen zat könügüsde ýok bolamaz mene eşitmedim. Osan avadançylyk barada da ýazanda haýsy ýerinde bar avadançylyk. O çukur ýollary,
Aladan, çılık bolanda owadan bolmaz, şäherin owadallajaksın, her zadyň bolmaly o ýerde. Çağalar üçin mümkinçilik bolsun, ullar üçin mümkinçilik bolsun. O ýabyň boýundan ýören wagtynda neme diýip aýagym taýyp ýykylamayyn diýip ýagşyda zatda şeýle gorkup ýapdym da şyrak diýdi. Hem üçin şu ýabyň boýuny adam ýörelýän edip, bir adam oturlýan edip, şonu bir owdallap bolýandyr da şary ýurtlara gidip ýörer nemeler, samsyklar. İki neme iki bolup bire degmez, gözlü bolup köre degmez, iki sanagy daşary ýurtlara gidip her bir ýere gideninde bir zat öwrenip gelip bolýar şonu. Gidip öwrenmesen telefondan al, bir ösen döwletleri gör bu nähili diýip. Şonu şeýdip öwrense bolýar ha. Arslan Bey sen dowam et. Sağ olun neme. Türkmenistan'da halkın adına gowu durmuş, gowu zatları yazılan yeri, aydylan yeri kendir. Häzirki rejim hem televizoryny açsan gece gündüz şu halkın adına gowu durmuş yazıp yatandırlar, aydyp oturandırlar gece gündüz. Şu maddan hem häzir tersine düşünelim. Nemendi ähli halkın abadanlygyna durnup ösüşüp çine derdi ýa-ki döwlet üçine demişdi. Yok, ähli halkın gariplaşmagyna, bedbaşçylykda ýaşamaklygyny durnukly çöküşini üçine de diýsek dogry geledi. Häzirki realni ýaşap duruşumuz bilen bile. Şonuň ýaly. Bu zatlary biz artyk bütün halk olup şonuň ýaly kabul etmeli. Biziň adymyza diňe gowy zatlar ýazylady, emma acizni ýaşadylar da bize. Halkımız indi biraz göz yetip başlayandır. Ne derecede Cengizker Topar tarafından aldanıldığımızı. Yani halk maslahatı dedi, halkın behbitlerine vekilçilik edemiş bular. O muhasebe berdem iktisadi işlerini behbitliğine düzgünleştirmeyi amalaştırmış. Bu yaman bular bizim behbitlerimizi gözepçilik edesi gele gidiptir de bular. Ya düzgünleştiresi gele gidiptir bu Cengizker Topar'ın. Ya bunu her şey tersine düşünmeli, şu anda doğru geledi. Kontörde okuyayım mı? Arslan Bey sen aýdyşyň dogry ne? Cemiyeti östürmek barada diýe de düzgünleştirmek barada diýe men dowluk hava oturmaýyn. Baý şeýle de ýöne şol cemiyeti çüýretip oturýarlar. Cemiyet diýen zady çüýretdiler. Tersine dogry diýen sen wara. Men şonu wara nähili aýtjam bilmän oturdum. Sen gowy nemetdiň da aýtdyň. Avadançylyk ýok hiç ýerde. Ene konstitusiýany bilmeýänimiziň sebäbi şu. Eger biz konstitusiýany bilsedik, ene şu 13-nji maddada şu bar, dogry häkimlige gidersen, bu näme diýip ýazylan? Biziň hemme ýerimiz ýykylyp ýatyr, jaýlarymyzyň şifri uçup gidip otyr. Bunymyz ene musurlar ene ýolda ýatyr, siňek. O ýazyň gün bar ha, musurdaky siňekler, hapa dökülýän ýerdäki siňekler teň öýüňe gelýär. Ene şeýdip bara häkimlige dogry bary bilýän da, ene dawa düzet bolar diýen da. Bolany ýazmany bildiňizmi? İzne dur düzetmäne biliň diýmeli. Şoň üçin hem konstitusiýany çağalary hiç öwredýän naldyrylar. Hukuk sapagynda da neme oýnaýan da. Mogolim geplemän oturýar seredip, okuwçylarym oýnap oturýar, okpe. Şu sapak hezil diýerler da. Hiç mogolim bize zat diýmeýär. Hezil sapak diýe. Habaryndan ýok, biz çüýräp oturýar o ýerde. Hezil bolarmy? Häzir hezil, soňra adam kösenýär. 14 goýber. Bahar Hanım häzir daşarda musur siňekler dolup yatypdyr diýdiňse. Bu hakykat neme? Yaşlamaya da saldınız siz neme? Sadikten geçtik öye gelettik de indi saat 4-5'te alınattık. Son yaz ayları günem uzun. Yani sadikten gelen son dışarıya çıkarttım. Evin kaptanında da domlardaki adamlar gelip musurunu döketti de. Son şu otayla yankı yana duran musur var. Bu bar olsa şu musurları toplap yakı oynattım da son. Öye gelen vakti enem sen yine musur yak oynadın mı deyip söyletti de bana. Atamaydı nemeli.
Yani çoğu kemper detti. Yani Musur'da yaşamayım adam gerek detti de. Son seyredip otursan yani Musur'da yaşamayım, yakmayayım. Yurt derecesinde amalaşırsan elbette yani yurdu Musur'dan arasalamaya, yakıp çizlemeye. Şomayan bir adam gerek diyecek olamanda bakalım. Aa, Yaman neme yankı yaz bir minut bakalım. Hani bir ervedem iş etmeyen ekenim de hani yurt kurulması için ya devlet kurulması için hem adam gerek de mesela aydımcı gerektirir, yani su hem gerektirir, elektrik hem gerektirir. Bu işleri hem yakmaya hem taşımaya hem bir adam gerek de. Şomaydı ama. Şunun için yurttaşlarımızı çağırmayın. Gelin yurttaşlar yurt kurmaya meselesinde. Koşkunuz olsun, aydımınız olsun, ne emeğleriniz olsun hemmesi gerek yurt kurulmasına, devlet kurulmasına da. Şunu koşayım dedim sağ olun. Biraz yerliksizden bulduk aslında. Yok yerliksiz değil. Katı koy. Sinek basıp duruyor. Sen otluyorsun da onu. Hiç olmasa şu hem musur bir yere akıtmayacak olsan külü alsa da var ha sinek olmuyor da. Dök üstüne kresin benzinini. Yak öyle porsap yanından geçen porsap bize yakın duruyor. Yakında da bir 3-4 öy bu tarafımızda musur var. Ecem kampoza katta bir karra adam olandan sonra şu vaxtlarım 70 yaşında daha vardı gerek var. Sonra iki devir nira varayım kampozu, nirden gelen kampozdan. Şu musuru ayırın barıp ya da yanına oturun. Musur size gerek olsa yanına oturun iskapta kıyıgırışıp ay ecem sonra şu kıyıgır veren dayda deyip adaldı. Ya iki devir için onçu halk neme könülgünçte de var ha. O bütün Ankara köçelerden hem her yerde de bir neme hapa dökülen yer oluyor. O zaman Ankara köçelerden hem getirip döküyor o ne olup gidiyor. O zaman 2 günden bir yiyeceğim kampoda gitip barayandır. Ne hani avadançılığı nerede buların? Ana avadançılığı ne östürüyor? Durnuklu östürüyormuş ödem. Durnukluca da bulunçağım der. Katı durnuklu. Bu dine var ha vilayetler bu konstitusiyonu yazanlar vilayetleri hasaba almandırlar. Ya vilayetler näme hakkını talep etmeyi boş verdik koy veriyor da. Adam konstitusiyonu bilmenden son bu adam hasabında görülemez. Eskerilmenden son boluyor bu zatlar. Yazıya sana oğudan söz verene yazıp taşıyor da bardın bir yere. Ondan sonra sana bir oğudan sözler veriyor yöne iz yok. Ne şon yalak. Eskermeyen adama geldi de bu samsıgam geldi diye bana bir oğudan söz aydayın diye ondan sonra o da beğensin gitsin diye o samsıgam uğrattım diye de yana bir samsık gelip de uğrattım diye. Ne şon yalak derecede koyuluyor halk. Şonun için hem eskeren demek de edenle daylanıp diyor. Dün Aşkava diye o odalıyor. Aşkava'nın hem bir yer değil. Ona da neme beylik vilayetler oylamasın. Aşkava'nın hem bir yeri mi kadı. Köş tarafı da vardan veyrançılık var o yerde de. Odan yeri yani esas merkezi adam geliyor da dışarı yurttan mihman gelin vaktinde görkülmelik. 14 kişiden geçer. 14. madde. Yer ve yer astı baylıklar, sular, ösümlük ve hayvanat dünyası şeyleken beyleki tebigi baylıklar Türkmenistan'ın umummilli baylığı bolup duruyor. Devlet tarafından qoralıyor ve receli peydalanmağı değişlidir dedi. Yani bu şunun kıyalı. Deme yer astı. Seyredin. Deme yer ve ha. Aydın bakalım baştan seyrediniz böyle. Deme yer ve yer astı baylıklar olanda neme de şu yerden çıkan gazay diye değil mi? Yerin astında baylıklar olanda hem de yer Sonra birinci ayda oturan da. doğru. Sular ösümlük ve hayvanat dünyası. Hayvanat bağındaki var ha nemenin biri
şey gitti Aşgabatda hayvanat bağına gyzyna gidipdir. O yerdeki hayvanın yanına durup surata çüpdür da o zaman bize uğrattı. Men aýtdym demem kadiydim onu bir maket yasalan mı kadiydim. Sünkleri görünüp dur. O zaman yok canlı diýdi. Zordan gezip görleýän diýdi. Hayvanat bağı batşy gutorupdyr diýdi da. Gaty oğudan ilk gurulan wartlaryna gaty oğudan her kim höwes edip giýdi. Bizim könülgünçde palçyň içinde otursam Aşgabatda hayvanat deme hayvanat bağı gurulupdyr. Gaty üýt göçmüşini gitjek bolup ýugduny ýetdi wagşam gidi görsek. Eçem öz demäňden gurdurdan daşşowdan gurdur ahir ony. Häkimlige gitdiýene bir zat etdiňem haywanat bagymyz bolsun diýmeli. Ýürüýtip biz köwüşimizi ýüreplemäge gitmelimi? Aşgabatda mı gitmeli? Ene bizim halkymyzyň hemmemizden şeýle. Ýerasty baýlygy gorulýar diýende näet goruyor, o turbany gorýarlar. Halkdan gorýarlar, başga daşardan nemeden, başga daşardakylardan däl. Halkdan gorýar. Halk senin hakyň ýok diýip turbada diýip, bunu diýip ben deme islan yerime paýlayan diýe de mut paýlayan diýe. Näme üçin men şu kursuda oturar ýaly diýe. Bu samçyk näme gerek diýip gowmasylar diýe de, meni gorasylar diýe. Bizim gazymyzy alýan döwletlere de akylly gerek de samçyk gerek. Şoň üçin hem deme ýerasty baýlyklary, suwlar, ösümlik we haywanat dünýäsi şeýle hem beýleki tebii baýlyklar şulardan maraý näme diýip tebii baýlyklar diýip Türkmenistanyň umumy milli baýlygy bolup durýar. Bizim bilýär şonuň umumy milli baýlygydygyny biz bilýär şonu. Ýöne şu ýere ýazypdyrlar da näme üçin şolary şu işi ýerine ýetiren akly. Bu Aşgabatyň halkyna da gazyň peýdasy ýok. Olaram aç. O odan köçelere gözlemelde. Ağaçça hayvanat bağındaky ýa şu galaňaçyny ýer aşalar. Hayvanlar. Şolar öljek bolupdyr. Galaňaçyny ýerler. Aşgabatyň halkyň içindäki halkam biri iki bolanak. Demek zeýrenşwaýlanýar. Hayvanat bağı aýtdyk, o ýykylyp ýatany. Su, ösümlüğün var olsa, östürýän bolsaň, suwuň bol bolsa, sen näme Eýrandan kartoşka sogany, o Eýrandan alýan, näme Özbegistandan alýan. Özbegistan ekip bilýär sen näme ekip bilýär? 25 milyon halky var diýme Özbegistanyň. Türkmenistanyň 4 milyon halky var. Men şu ýere bunlar soruyor da Türkmenistanyň nüfusy ne kadar diýe, näçe diýe da halky diýe da 4 milyon de öňe diýdim diýende, diýe beýle bir avuçyň içindäki millet ekeniňiz diýe. Az diýe da halkyň diýe. Ýene de diýe şonu da diýe şonu baky bilen diýe siziň başyňyzdaky diýe. O gaty erwet zat diýe. Ýöne men häzir şu ýerde aýda oturmaýyn o aýdýan zatyny. Bu diýe özüne adam diýip ýaşap ýörmeli däl diýe. Başdan ondan soňra diýe siziň halkyňyz diýe jahil diýe, hakyny talap etmäni bilen diýe. Senin konstitusiýany okap diýsen almalymy eliňe barmaly diýe häkimligiňize diýe. Häkimlikden diýe halk talap etmeli diýe. Ondan soň häkimligiňiz gitmeli diýe Aşgabatdan diýe meclisden talap etmeli diýe. Ýokmy sizde millet wekili öyle zatlar ýokmy diýe de bar ady var ýöne özü ýok diýenler. Adı var da özü ýok, özüni tanamyzak biz. Deputat, haýsy deputat bolsun şu Türk milleti hemme tanýarlar. O näýle etip ýygyşdyrlar. Hakyny talap edip durlar şo. O gerek, bu gerek hemme zadyny aýdyp dur. Ýakynmaçylyk o ýerde diýip. Ýönenem üçin bizim Türkmenistanyň deputatlar aýtmýar. Soramaly könürgünçi deputaty kim? Bayram Alyň deputaty kim? Halk soramaly, tutmaly deputatyň ýakasyndan. Sen deputatmy? Ondan hem için bu yollar ne etmedi? Yüzünü bir palçığa batırıp almalı olmalı. Şu palçığın içine yatırıp üstünden eğitte kerpiç koyup geçmeli der. Deputatı yatırmalı şöyle. Şunun üstünden yörak geçmeli. Halk şunu yalıp etsin. O ıkcam tutsun. Deputat mecliste geplemebilse geplemesin. Halk men şey itibarıydı. Onun kamera çekmeli. Değil mi görsün? Hem mi görsün deputatın ne eliyadaydı halk hakkını talep ettir onu. Häkimlige çözmeli, gitmeli, öňüne barmaly da aýtmaly deputatyňam süýrek git ýanyna. Bu deputat senem häkim
Näme de otuýuňyz bärde ýumurta okulýaňyzmy diýbeldi. O niyas wagtynda bilem gyýgry da neme ministerlere gyýgrydy. Hanşeň ýumurtaň. Ýumurta görkezam aldy oňa. Ondan soň gyýgyryp awaýlap, şonýalygy diýme, wahy diýe niyas gowy diýe ýöne aşağıda diýe ministerler ogurlygy diýe, o gowy diýerler-de. Halk şonu da düşüner aklar. Ol görkezmelik hemme zady. O bir suw çilim diýip türmäge goý beri bilýärdi. Näme gymmat satypdyr diýip türmäge goý beri. Halkamay diýe, ha 2 tane türmäge gitdi, indi Türkmenistan düzelip başlady diýe. O sadece sen ağzına yağ çalıp oturuyorsun, doğduğunu yalap oturursun, güymeni otursun diye. Nerede sen yarattı bağlığını, halktan oraya, nemeden oraya, daşar yurda satacak deyip, turvanı halktan oraya oturuyor. Bunlar hakikaten bizim bağlığımızı, yerimizi korap, halkımı olsun diyen zat yok. Ösümlük östürüyor diye, nerede nemesen tozun duruyor. Bir wagtlar bayramala bitip gördüm ben wara ağaçlarından gün şeyle de ağaç. Hiç gün düşmüyor aşağı şeyle bir oğudan da bayramalı. Hazır bir barkır kellesi ýaly. Hiç hemme zatı uğratıptırlar. Halk ağaç. Dine men bayramalı diýen bayramaldakiler men tayaklap oturma o yerden. Ben özüm köndürgüşdi. Men köndürgünçi bayramaldan emmete. Ýöne vilayetlerin hemme yer şeyle. Diňe men köndürgünçimiň gerdini aýdamak da bayram alyna aýtjak, lewaba aýtjak, hemme yer aýtjak. Ýa vilayet bolanyň hemmesi bir meňzeş, ikiz ýaly. Deme, dowam etsen. Maňa mesajy geçirdiňiz Bahar hanım näme? Hakykatda o gyzykly günüň berdiňizde Aşgabatdaky haýwanat bagy diýdiňiz yer, toprak, ştaýda men näme gördüm? Hani bizinki diýerlik diýip bilmän dursunuz da Bahar hanım. Elbetde menem şonu ýaly, belek ildeşlerimiz hem şonu ýaly. Näme üçin bizinki diýip bilemiz ýok. Bizler yerimizden huzur görmedik de ya yer astı baýlygymızdan ya ýanky haýwanat bahçesinde de siz ýanky Aşgabatdaky şonu hemme halkymız baryp gören ýok. Hani bizlerde ýanky millilik duygu öldürilen de hem de has beter tersine ýoýulypdyr. Ýanky millet parazlyk zatlar bilen. Şoň üçin halkymyza ýanky bizinki diýip bilen ýok şu zatlar bilýäňizmi? Yerimiz var, yer astı baýlyklarymız, suwlar, ösümlik, haýwanat bu zatlar näme üçin konstitusiýaga girgizilipdir? Näme sebep boldy muňa? Munça zat konstitusiýaga girgizmeýe näme sebep bar? Yerlikli zatlar, bolmaly zatlar, dogry zatlar. Şunun bir sebebini men öz pikirimdekini aýtsam, yerin astında hem suwun hemme zadyň egesi halk. Şonuň üçin bu zatlar konstitusiýaga girdilerdi. Ýanky egesi horluk çekmesin, veya başka birinde yetimçilik etmesin, özünki ege çıksın diýip şu zatlar konstitusiýaga girdilerdi. Emma ýanky aýşyňyz ýaly mekteplerde öğretilmeyen son bizim halkımız gaty uzak şu zatlardan. Şu zatlara ýanky göz yetmeýän pes diýesim geldi. Hakykatdan hem göz yetmeýän pes. Yerin astındaky baýlyklarymız 52 trilyon, ondan hem geçi gidetdi. Nesillerimize galmaly zat şulara bizim halkımız eýe çıkmaly, eýe çıkmaýas. Öğretilmedi de bizlere. Bizlere diňe yetimçilik öğretilen. Ben şunu goşaýyn dedim şu maddanyň kiçijik böleğine. Deme. Aslında men ýanky millet aýyrmak diýen aýtyp şu üstüne söz açar diýer şon ýaly. Şeýle 5 barmagyň bar şeýledemi? Şu bir barmagyň ýok bolsa eýýam sen iş edende kösenýän. 2 barmagyň ýok bolsa ondan beter kösenýän. Hiç barmagyň ýok bolsa onda sen elin gerekler beýle gezi vermeli ýani eli var diýen ardy var. Ene bizim Türkmenistan şon ýaly. Daha şuwdy kösense dewaplym kösenýändir. Ya da bayram alym kösenýändir. Bayram alym barıp şu benim olmayan tayaklar. Bayram al diýip durdum diýip. Näme?
Mar tarapy, haýsy vilayet hemmesi den köseniýendir. Häzir seredi otur Daşoğlu tarapdakiler aýdyra, ýaşaýyşyň gidişini aýdyra. Mary bilen meňdeşdir. Ýa dinläp oturýana, bayram aldy o bolupdyr, bir tagtawadarda bu bolupdyr, beýle videolar gelýär. Seredi oturýan Daşoğluň ykbaly bilen aýny meňdeş. Dewap diýsen dewaba meňdeş. Hiç bir Daşoğlu'da itekläp lewap östürip oturan bolsa, o zaman ýigrenip bilersiň. Aşgabatyň halkam Daşoğlu'dan barýandyr gögönim, lewapdan barýandyr, mardan barýandyr, şoň bilen siň garnyňyz doýýandyr. Şolar bolmasa sen Türkmenistanyň döwletiň bolmaýar. Onda sen awtonom respublika bolarsyň, bir zada Qaraqalpaqstan awtonom respublika da şo Özbegistana bergen. Senem şonýalak bir ýere bergersiň. Özbegistana senem beripdir bilýärler. Millet aýyrmana gerek ýok hiçem. Bir iş bolsa iş höze başga wagtda gidilýändir. Hem için Daşoğlu'dan gurmaýar ol işleri. Hem için millet aýyrmak bolýar. Çerjewde su alar, sil alar. Bir zat bolsa baý çerjewler su alypdyr, sil alypdyr. Tomaş et begeni oturmalyda halk. Ya da Daşoğlu'da bir zat bolsa başga bir yer mary, lewap olar begeni oturmaly. Şonýalak bir-birine düşman bolsun diýip edilýän zatlar bolar. Şoň üçin agzal etjek bolýar. Biziň halkymyz millet aýyrmaly da. Sen pasportyňda türkmen diýip ýazylgy dura. Hemmäňiň bir türkmen özbek bolanda näme? Türkmenistanyň näme watandaşy dälmisiz? Hemme biriň kösensen hemmäň kösenýär. Şoň üçin biriň barmağına tiken ursa hemmäň bol şoň açsyn jeň çekmeli. Ana şonda sen döwlet bolarsyň. Şonda sen halk bolarsyň, bolmasa halk bolmaýan, sen raýat bolýan. Türkmenistanyň raýaty ine bir kemsitmek. Millet aýyrçyň biriniň pasportyna watandaş, onkuda ýurtdaş, munkuda raýat diýer ýalda. Men maňa näme raýat diýip ýazdyryp sen gıykylyk eder, näme bir-biriň girener ýaly ýa-da aňyrky maňa watandaş diýdi, o raýat diýdi, o menden pes diýip defeden bakar ýalda. Pasportyna Türkmenistanyň raýaty diýe, sürü diýe da bir ýany. O aňyr ýöre diýsen aňyr gidýär, sürülenşik diýe bir goýunyň başy bolýandyr. Gidýär, beýle goýunlaryň izinden gidýär. Bizim halkımız, biz halk şoňa meňzerdik. Ýöne Türkmenistan döwleti bizinki. Çağalarymyzam Türkmenistan döwletimiziň, ýurdumyzyň geljegi, enatalaryňam dowamy. Ýöne çağalarymyzda bilim barmy? Türkmenistan häzir ýöredip biljek çağalar ýetişjekmi? Şu bilim bilen. Diňe musurdan bakraşka çöpler o institutda okap ýörellerem çäre bilen güýmenip gutarýar ony ýöne atasynyň pulu bilen. Atasy görnäme malyny satar, ýene bir zadyny satar, gyýzym okasyn diýip. Ondan gelýär, oglum gyýzym okasyn diýip gelenden soň bir topar pul beribem işe girýär. Aýlygam şol belli aýlyk. Ondan soň näme diýär? Gelen adamlary çürkemek bilen bolýar. Bir wezipeli işte işlesen ondan para almalı, bundan ine diýem şu sebäplem deme para köpelip gidýär. Men millet aýyrmak diýjek diýdim de var ha, temana müýt götüp goýberdim da, ýöne biziň millet aýryr ýaly ýagdaýymyz ýok. Aşgabatlarym bizden tapawda az. O ýerde ýöne iş saat bolandan soň ýöne şonda da aýlan wagtyny alyp bilýänlerdir, kösenýärler. Astanovkalarda kwartirant gerek diýip ýazyp goýup, bu toketene çele daşana kerpiç aýlap, aşağına da saman suwa urup şeýdip kwartirant saklap, aglyş günlük görüp aýlanyşyp ýörler. Ýurt bizinki, näme üçin biz bu ýerde öwey bolýas? Türkmenistanyň öweyi bolýas. Kurban oluyor ki o iki tane adamdan ibaret değil mi? Türkmenistan'ın iyisi olur değil. Biz halk, bizim çağalarımız, benim çağalarım değil, ehli halkın çağaları. Yine men değil, Türkmenistan'ın iyisi, ehli halk iyisi. Halk olmasa kim? Git o kur meydana varıp dur, ben şu yerde prezident deyip otur, näme geliyor, näme oluyor o yerde? Boş meydan çölün içine var da otur, ben prezident deyip. Prezident bolup oluyor mu? Ya da hükümet bolup oluyor mu şu yerde? Bolup olanak. Gel halk
halk bilen adamsan. Halk bolmasa prezident hiç kim. Ine bizim mara şonu arkadağımız deyip bir çıktılar. Önka neme deydiler. Oncuk Musayif Uli Şarif'le ellerine sağlık, zahmetine sağlık. Neme Oncuk Musayif demetti deyip Niyaz Bey kitabında koşum yazıptır. Ben alıp okan katı kızıklı. Tap Türkmenistan'ı var gelen yağdayın tarif etiptir. O bir okanın ikinci yedegim okasın geliyor. Yani şon ýaly öňkine peygamber etdiler, buna markada etdiler, soňka markada serdar boldy. Ýöne biz şon ýaly götergilemeli däl. Ol arkada däl, bizim arkamyzyň dagy däl, bize arkada gerek däl. Ol bizim hyzmatçymyz. Bizim yetmezimizi yetirip bitmezimizi bitirmeli. Şäherimizi, çağlarımızı okutmalı, sağlığımızı seyretmeli. Hem biz adımız iyidir konstitusiyada yazılışı alakalı. O bu zatları üpçün etmeli. Ondan sonra onda da arkada değil mi? O bizim hizmetçimiz, bize hizmet etmeli. Şu için otur yok orada. Yani halk seçmedi de onu. Putin getirdi koydu. Son kıynam oğlunu koydu. İnnem kıyızını tayarlıyor. Yani şu için millet ayrışma diyen zadı, millet ayırma diyen zadı aradan ayırmalı. Hemmemize de rayetlik yazılıptır. Rayetlikten çıkmalı. Devam edersen ben. Bahar hanım, yani sizin hazır kaydatan zatlarınızın köpsü neme? Ne bileyim bu hani orta düşünceli adamların düşünceleri koyladı orta düşünceli adamlara koyladığım düşüncelerdeki yankı nemeler var. Ne desem işte. Yani prezidentimiz bu zatlar mektep dövründen bize çağalıktan boyun eğmek öğredilen kendi. Benim bu zatları yakıraklarda düşünüp başladım da son. Nem için diyen de 5 milyon halk bir adamın yankı aydanına, beren kararına kavlu boyun eğip oturadı. Dem soraklar var da şulara hali bir rakta gelmek sıkası cevap taptım son. Bizi çağalığımızdan boyun eğmeyi öğretiptirler. Yani şu yerden geledi bu sattılar bu sözler. Yani şu sebepler, şu yaşatmalı. Yok, o bizi yaşadır ya ne biz eşek mi ya? Eşekten bolan kırrebeçe mi bizlerde? Yani o bizleri yaşadır yani. Bu düşüncelerden çıkarmak istedim ben de halkımızı. O hiç kim, o prosto barip etmeli işine dedir. Bir de kol çekmezse kol çek kaydadandır. Ya bir dışarıdan gelen delegasyon duş gelip elden işler. Şonun yal vecbede adam o bizlere olsa onu Huda yalda ediptirler. Çağalımızdan dil yetirmeli. Değil onu yine bir saat değil. Gahar mene şona kadar düşüncelere göre önünden çıkavarsa bu hiç kim o diyecek olur tutma. Berde halkımız söyledim. Yani dağımız var, çölümüz var, dereyamız var, denizimiz var, yenene hem mezatımız var, bir doğru yurdumuz var, toprağımız vardı. Şuna çıksak yani biz kimin yetimçiliği etmezdik de ya şununki yalı yani şu maddenin 14. maddenin içindeki zatlara seyredin yani. Şu zatlar ne için yasladı? Halkımız kösenmesin, başka birinin yetimi olmasın. Hani enatalar garip olmasın, çağlasının önünde bir ecizleyen ata olup görünmesin de şunun için zatlar konstitusiye girgizilip, madde edilip yazıladı. Sebep bu zatlardan halk yankı yararlanmalı dilemiş onun yalı. Halk faydalanmalı da yapın kıskası. Yerimiz, toprağımız, yerastı baylıklarımız bu halkımız bize de işte. Hani bizi bakıp ulaltıran ene atamız pensiye almalı bu zatlardan. Bizim enelerimiz ya atalarımız pensiyası yok bugün. Benim pensiyası 20 dolar ya 30 dolardır. Bu hiç da yetmedi. 3 gün ye içerine yetmedi en atalarımızın. Üstüne de sağlığı yok. Sonra bu şadiyen geday olayıp aylanıp yürüpmüş. Yeme sahnaya çıkardılar. 4 tane halkın behbitlerini vekilçilik eden yaşlıları da. Olaram bize aldap yere. O bir 3-4 yıl ya 4 yıl benim köprağım geçendir.
Temine bilen Saparağanın bir çıkışında neme diýipdi de İmperiýa gelen wagty türkmeni ýa-ni garrysymy ýaşulsy bilen oýnapdyr, aldapdyr ýa-ni. Keçe telpeğin aşağında beyin yok ekendiligini bilyen ekende orsular bizler hem şu yaşlıları görkezip koyupdurlardan şoların üstüyle aldap yerler ya yaşlılar sizin behbedinizi cezet deyip bulara aldanmayalım diyecek olaman da yaşlılar, yurttaşlar. Fikirlerim bu taydan bu taya atladı. Doğrusunu açsam da cemledim. Demek Türkmenistan'ın umumilli baylygy bolup durýar, döwlet tarapyndan goralýar we rejeli peýdalanmagy değişildir diýe-de sen Türkmenistanyň baylygyny rejeli peýdalanýar ýa sen Türkmenistanyň içine näme etdiň? Ya bilime mi ýatyrdyň? Hani seni şu telewizora çykyp habarlarda diňe ykdysady ösýe diýip ýalan geplemäni ine şu hili neme girdejimiz şu hili halka ine şu hili neme diýesdi rejeli peýdalanýarsa şoň üçin her welaýatda şular ýaly mukdarda pul berildi, plan zat edilmeli diýip o ýerde de deputatlar eline ýazyp dura beýle. Şolar hasap bermeli. Ine şoň üçin şular ýazyp edildi. Rejeli bize neme berildi Türkmenistan için gurmana diýbeli iş bolmaly onýaly bolsa rejeli peýdalanaly da sen näme zat gurdyň? Ýa daşary ýurda import ederýär bizim hiç zawod fabrik ýok. Bir neme var? Paxta zawod var. O paxtada da menim var ha. Neme gektarda işledim gelin wagtym. Şondan men artdyran zatym ýok. Hiç. O halka peýdasy ýok. Azjyk berýärler. Ondan soň daşary ýurda diňe ene Türkiýe bolsun, başga ýere bolsun paxta gidýär. O halka hiç bir üýtgeçlik ýok. Daňaty gün maty daňatandan paxtatys akşama gelýän. Näme üýtgeçlik bar? Paxta bize gerekmi şu wagtda? Ene paxta zawod sen import daşary ýurda paxta berbilýär. Başga näme berbilýär? Sen niýe zawod fabriki ýok? Ene Türkiýede nädýe zatlar var? Türk maly diýip sen ähli nemet Orta Aziýa Türkiýeden zat ekdiýerler. Alşverişe gelýänler ýamanken ýöne Türkmenistana men Türkmenistanyň bir zatyny ekitjek diýip bir alşverişe gelen neme göremakda. Sen hiç zadyň ýok. O sen näme sen halk peýdalanýar? Rejeli peýdalanmagy değişildir diye. Näme etdiň sen halk üçin näme etdi bular? İş açyp berdimi? Ya toprağını bölüp näçe hektardan bolsa gel al diýip halka toprak mı verdin? Ya da men mellegim var. Men melleg aldım da bana mellegim el değirmesizmi? Ha? Ya jaý salmana isten iýiledip men jaý salyp bilýänmi mellegimden? Ene bütün halk Türkmenistan halky aýdasyn şonu. Men öz islegim boýunça şu jaý saldım diýip aýsyn da elime çyzyp berýärler. Şu iýiledip saljaklar. O zaman men aklym almayan zat var da bize çyzyp berýär näme? Çertözüni çyzyp berýär da. Şunu ýalet salmaz, şundan üýtgeçik etip salmaz demetsek bolsaň, sana jaýyň dokumentini bermeýe gol çekmeýe da. Ýöne o TikTok'larda 3 etajly, 4 etajly bir giden içi baseýnli jaýlary salyp satışa çykaryp otyrlar. Olar näýle bu ruhsat alyp bilýärler? Ya olar bulan özüniň demesi maka. Olara bolýar-da istäne hilletip jaý salmaga bize bolmaýar maka. Ya onun pasportunda vatandaş da bizim pasportumuzda raýat maka. Bular bellisi ýok, şolary kän ananary ýalamda neme adam we raýat diýişýäni vatandaş raýat pasportda ýazylýan neme milletiniň nemesem 2 bolmagy mümkin. Dollar 2 kurs, prezident 2 bolup biredegmez, gözlü bolup köredegmez. Ondan soň ýene näme hemme zadyň 2den bu raýat we adam diýe olam 2 bölek
pasportlarda da şeyle yazılan bolammasın o. Arslan Bey, senin fikrin aycahan hayatına devam edecekler. Ben şu her TikTok'ta şu cayları görünüyor, şu kelleme geliyor da bunu ne ile salıp oturuyor cay. Biz ne için beş saat bilmeye kalktık? Bahar Hanım menem goşayın neydim. İnternet kesilip turansam aydı balayın. Söz versene deyip. Neme da yankı recel peydalanıyor deydin mi? Yas baylıkları receli peydalanıyor deyip ayttınız da. O receli peydalanan yağdayında Türkmenistan'ın halkı deyip o daşarı yurtlarda kul bolmalı değil. Birinciden. Konstitusiyadaki neme şol aydılanlar doğru yerine yetirilen olsa ana receli peydalanıyor deyip yalan neme diyorlar da. Bir topar boş binalar kuruyorlar. Ona da milyardlap çıktı deyip yalandan puli uğurlamak için edilen nemeler. Yine Krasnodar tarafta Avazan boyununa 9 tane atyel vurdular. İçi bayuşlar nemet bir içinde. Bayuş yığırıp durda. Ona gelenem yok, o atyelde dincalenem yok. Yöne şu an büdjetten aylık alayan Türkmenistan'ın nemelerini vatandaşlanmadı. Şu yere mecburi yağdayda gidip bir hektarlık dincak kaytmalı deyip mecburi neme diye şoları doğruyorlar. Mecburluyorlar şoları. O da şu haklarım devam edendir. 17'de ana olimpiyada geçirecek deyip neme vurdular. Stadion vurdular olimpiyada. Merkezini vurdular aşağıda. Hani şu neme işe yarıyor? Şuna gör neçe milyard pul bitti. Ana receli peydalanın yanında ve Türkmenistan'ın baylıklarının 40 yıl Türkmen vatandaşlarımız bizim yani kısa paravan dilbilen Xitay'ın bir köçesi alacak da yani sen dedin ya berde soruyorlar sizin nemeniz yasanınız neçe deyip soruyorlar dedim. Vili brauç alacak deyip olur üstümüzden gülüyor başlıyorlar. Şu değişimiz yani Xitay'ın bir köçesi alıp nememiz var. İlatımız var yönü onu da onun eklep saklap bilmeni ağaç hor garip bir yağdaya getirdi da recel peydalanyan oldu. Bizim vatandaşlarımız 40 yıl işlemenine de bakmalı, yatırım yapmalı. Bize bilime, sağlığa, bütün Türkmenistan'ın iktisadiyeti bugüne de düşmeli der. O yalan bıraktılar Bahar Hanım çok şeyin dedim. Siz devam edecek misiniz? Deme ben bir iki ağız söz açık geçecekler. Şular var. Receli peydalanmak diyene deme kışta gazımız kesiyor ha. Şonay diyem olamazsın. Biz receli peydalanmalı deydik. Gazı rahat peydalanmalı değil. Deyip şu gazı kesiyor bizde. Bizde var ya zordan ışık olup yanıp duruyor da. Yılatmıyor şu. O sen tok peştir. Şon sürekli o iki tok peşen var ya iki tok peş dağdaksan anırdan o sen çocuğun atıyor. Üçüyor. Ondan sonra bir yerine takıyan naharı şeydi. Ondan sonra demine zadını koymalı olsa palavuzat pişirirsin. Ondan sonra üstüne koyuluyor gazı. Yönü bir ışık olup yanıp duruyor da şunu pes etmek gerek de gazı. Özü pes. O zaman şu recel peydalanmalı diyene kışta nemetmezin öyün içinin ısı olmana gerek yok. Naharı bir arkayın pişirmana gerek yok. Receli olsun deyip kısıp koyumluğu şondan mı kaya? Bunlar şey diyeyim demediğim olmam ki. Gelseler şey diyersin ha yazılı odur. Recel peydalanmalı deyip. Şunun için recel peydalanmak şeyle oluyor. Diyen fikirde yetti mukabılar. Biz dışarıda farsınka çıkarıp köçede o at yani o yak oturamız ağa. Bahar Hanım siz yine koşacak mı? Sözünüzü böldüm. Bağışlarsınız.
Arslanım eger koşşaklar yok olsa kan uzatmany jemläp ýene halkymyza ýad etmany watandaşlary nähili görýäňiz? Siz pikiриňiz barmy? Doğru. Var, men bir zat koşun da mümkin bolsa Ajahan hanım. Deme, Arslan. Karan, yer astı baylıklarımız karan devlet tarafından goralıyor, receli peydalanıyor, peydalanmağı deme opşumşun yalı bu zatlar da götürdü. Şayda hani bizim gazımız, onun salgıdı nirede, pulu nirede. Yurttaşlar şunu soramayı, şunu unutman, öğrenelim. Şuna sizden paylar, bütün halkımız 5 milyon olsak 5 milyon, 6 olsak 6 milyon. Çünkü hemmemiz paydarmız, şunun içinde hemmemizin hakkımız var. Hukukumuz var bu zatlara peydalanmaya. Şunu unutmayalım. Yani gazımızın pulunu. Son gidip 33 milyonluk, 35 milyonluk Özbekistan halkı biz 5 milyon bolup olara varıp hizmet edeceğiz. Tersine olmalı. Yani tamam Özbekistan doğallık bir yurt komşumuz. Barıp kömeğe edip kaçsak boladı ama barıp yetimçilik etmek aşağılık bu doğanlar. Şu özümüzün baylığımıza çıkalım, bunu talep edelim. Bunu çağlarımıza nesip eder yalı bir tez Türkmenistan yurt devlet kuralım. Hemen son size şunu koşun dedim, sağ olun. Ajahan ben de koşayın biraz köp deliyorlar diye. Deme. Evet. Biz var ha bu ýagdaýa geldik ha. Biz hakkımızı talep etmeli. Yani aytacaktım ben şu an var demettim. Unuttum diyeyinde. Gaz bizimki halkınki. Bizim hakkımız var. Biz şu halkımız olup bilmeyedik. Şu Rusya qoğu deyip düşünüyorduk da aydiyanam adam yoktu bilmeyedik. İnni tıkır aydılı otuyor. Saparağı sesli kitap yazı otuyor. Bizi ne edip şu ýagdaýa getirdi? Ne edip Türkmenistan çökürdü? Halk ne edip ağzalı oldu? Hemme zaten bilimsiz koydu. Hemme zaten ayda otuyor. Türkçe yöne. Türkçe'de, Türkmen'de Türkçe bilmeyen yok. Hemmemiz biliyoruz. Ön aydılmaydı bilmeyedik. İndi ayda oturun var. Yine konstitusyon biz okuyoruz. Ondan sonra bazı gün canlı yayınımız var. Saat 9'da başlıyor. Yine de çıkış oturuyor. Şunu iyice gider dinleseniz gözünüz açılıyor. Biz bu ýagdaýa gelipdir. Biz özümüze gelelim diýse. Şoň üçin çıkışları abone olun. Çıkışları hökmen dinlen öwrenin. Bize öwreden ýokdy. Indi öwrenip oturýaşyny. Biz de ors gowy diýenmemen mün pişman bolýan şu wagtda nädip aýdypdyryn şu söz diýip-de. Sen bilmesen, ne bileýin ors wagtyny gowy diýip düşünýärse, 8 saat işe gidip gelýär, aýlyň alýar, aldan gezýän sen ýerinden o kadar öýle bir baýlyň üstünde oturýarsyň, ýöne açyk ýalaňaç jaý salman görgi, mellek seniň özüň küdäl, ýer seniň özüň küdäl, sen özüň özüň küdäl. İslam vaktinde seni akıtıp uruvam öldürübiliyor. Nemani kim? Süleyman Tursunbayev'i öldürdüler ha. Ana şonyalak biz var ya bir ýagdaýdan çykmaly. Indi gözüňizi açyp dinläň, öwrenin, öwrenjek bolun da bir zat edeýin diýin. Men watanym, baýlygym menki, halkynky. Men näme üçin bu ýagdaýda ýaşaýan diýip namys etmeli. Dinlemeli, öğrenmeli, kazanacak olmalı. Sağ olun. Diyeceklerim şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım. Şu yerde indi yankı konstitusiyanın her maddesin'i aytıp berip otursana. Şonu näçe uzakda oturmalı da sebebi şu haysi yerini eline alsan eline gelip dur diýilen ýaly näçe söz goşsan goşup oturmaly. Şu yerde yine yankı sen aytışın ýaly şu saparağa ine bir topar sesli kitap çıkar oturdu her gün. Şon ýaly şu kitaplary öwrenmeklerini sen aytışın ýaly maslahat berýär şu watandaşlara. Ol sesli kitaby hiç bir ýerde, hiç bir professorym, bir akademik adamlarym, alymlarym çıkarmady. Şol Türkmenistanyň gelen ýagdaýyny, geljekde nähili bolmalydygyny aytyp berip oturdy. Şonum
ýatladyk geçdim, gowy boldy. Doğrudan halkymız öwrenmeli. Ine şu konstitusiýany madda ýetirjek bolup neme diýesda oraşy diýelimden şunu etjek bolup şu halkymyza söz ýetirjek bolup şunu ýaly neme diýýär. Şuň köprek şular öwrenmeli. Sen aýtşyň ýaly doğrudan şu YouTube'u açsaň şol nemede dur. Taparagan şol kitaplary hemmesem dur. Şoň üçin hökman öwrenmeli. Sebäbi ana aýtyp berýärsiz biz ýerasty, ýerüstü baýlyklarymyzyň nire bitip durdygyny, şondan näme üçin biz peýdalanyp bilmeýändigimizi, şondan hakymyzy, hukukymyzy talap edip bilmeýändigimiziň sebäbi biz konstitusiýany bilemiz. Hakymyzy, hukukymyzy talap edip bilemiz. Şoň üçin ýetirjek bolýar watandaşlar. Gene de arany üzmäni ýygyýdan dowam eder dip umyt edýänmen. Siziň wagtyňyzyň boldugça şu ekranlardan şu watandaşlarymyza madda söz ýetiririz dip umyt edýän. Ondan näme başga goşjagymyz, aýyrjagymyz ýok bolsa, geljekki nemelerde duruşýan çakoşda bolan. Hoşsa bolun watandaşlar, öwrenjek bolun, dinlejek bolun, täze Türkmenistan Haşama Habar, şolar dinläň, canly ýaýynlar dinläň, öwrenin. Hiçim sağa gelip Türkmenistanyň hökümetmen diýip oturarlar, hiç adam öwretmeýärler. Biz özümüzi bize yetmeli da. Biz watanmy kazanmaly, baýlygymyzy hemme zatymyza eýe bolmaly. Türkmenistanyň hemme zaty halkynky. O şekillenki däl. Sağ olun. Sağ olun yurttaşlar. Yetim bolmaýaly diýseňiz öwrenin. Mene şey diýjek. Cemledim, sağ olun. Doğru aýtýaňyz. Şu diktatorlara neme yaramıyor da bizim yani hakikat aýtyp berip oturanymız hiçem yaramıyor. Teýe karşında adam diktator. Diktatorlar hakikati söýmeýändirler. Hakikati hiç haçanam söýmeýändirler. Şoň üçin olara üns bermeli de biz hökman konstitusiýany öwrenmege ýene dowam edelim watandaşlar. Hoş sağ olun onunla. Gelecekli öpleşiklerimizde görüşýänçek. Köp sağ olun.